Sefeýe hijdesinde. Bir kefiň yzyna gitseň gidip oturmaly-la, ýöne garaz adam içi janyň ýanýa, bir kefi açyklasym gelýä, ýogsam kefiň yzyna gitseň bela bolar diýipdir türkmen. Inälekem ştada Şah Welilla Dehlewi rahmetullahi aleýhiň Hojjatullahil Balagasyndan inälekem ussady muhteremim Molana Şeýhul Hadis Muhammed Ýusuf Huseýnpur Hafizahullah Taalanyň terjime eden kitaby Şah Welilla Dehlewi rahmetullahi aleýhiňki Sefeý çarsady penjaheş Ýaňky terjime-i farsysynda ybarat getiripdir. Näme diýjek, sabyt etjek bolýar? Ki Henefi mezhebiň bonýady Mutezililere görä bena bolugly. Bulaň bonýady Kurana görä, sünnete görädir. Ybaratyny okyp bereýin. Tazy bir kemala sen düşünerdiň şoň aýtýan kemiň ýalňyşlygyny. Farsyny düşünenak, jan dogan. Ve bazi muddeýesen ki benaýy mezheb berin muhawerati jedelist. Ki der mebsud-i Serahsi hidaýet tebýin-i geýri mezkuri mibaşad. We nemidanen, şu muhawerati jedelini, nemidanen ki nuhustin kesani ki inhara zahir nemuden mu'tezili ha mibaşan. We benaýy mezhebi ehnaf ruýe inha nist, ýani ruýe in muhawerati jedeli ki mu'tezile bena nemuden berin mebna nemibaşad diýip aýtýar-da. Şeýle dälmi? Bu näme etýär eken bolsa, farsyny düşünenak jan dogan. Erebi-de öz jaýynda dursun. Gelip du, sabyt etjek bolýar, hawa inänekem, siz diýýär, Indi Şahwelileň özi diýipdir diýýär. Känefiliň bonýady Mu'tezililere görä diýipdir. Nauzubilla.